Salam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü temamız Ağıt bilen garay. Bir garıca yaşılıyın iki sany iti var eken. Olaryň biri ak, beýlekisi gara eken. Ve bu itler elmide ama basalaşar ýörer eken. Ýanky yaşılıyın Ağıtyja gelip atasyna şeýle sora berýär. Ata, biziň näme üçin iki sany itimiz var? Ve olaryň biri ak, beýlekisi gara diýär. Atasynyň jogaby: "Oğlum, olaryň her biri bir nişandyr. Ýagny Ağıt ol gowlugyň nişany, gara it bolsa erwetligiň nişany" diýär. Ağıtynyň kellesine şeýle sora berýär: "Eger iki sany it bar bolsa, olaram basalaşýan bolsa, onu hökmen biri ýeňji bolmaly." Atasyna: "Ata, eger bu ikisi uçsa, olaryň haýsy ýeňji bolar?" diýip soraýar. Atasynyň jogaby şeýle bolýar: "Men haýsyny gowuna harlasam, şol ýeňer." Ak it gowlugyň nişany, gara it bolsa erwetligiň nişanydyr. Ýagny biziň içimizdäki wujdan bilen nefs ýaly. Ve atasy dowam edýär: "Eger de biz haýsyna kän üns bersek, haýsy hakyna kän pikir etsek, şol ýeňer olur." Ýagny erwetlik hakyna kän pikir edýän bolsa, erwet tatlary bilen meşgul bolýan bolsak, erwetlik ýeňer, nefsimiz üstün çykar we erwet işleň netijesinde de erwet adam bolar. Eger biz gowlugy kän üns berýän bolsak, bu işleri etmek isteyen olsa, gowlatlar hakkında kän pikir etmeli, diňe gowluk etmeli. İçimizdäki görüplük, ýigrenç, gahar, yalan, töhmet, şoňa meňdeş ähli duýgularyň, erwet duýgularymyzy aş sakralyň da söwgi, mehr, çatyk, şadýanlyk bagtyň tarapdary bolaly. Şeýle bir nakal bar, gowluk et deňi zat, balyk bilmese halyk biler. Ve bu videomuzu akyllaryň şu sözleri bilen tamamlasyn diýär. Başarsan gowluk et. Eger eliňden gelýän bolsa gowluk et diýär. Ýyllara kömek et. Aşkalaryň bolar. Dost ýaryň bolar, işdeşleň, garnaşlaň, klassdaşlaň. Eger başarmaýan bolsaň, eger gowluk etmeň başarmaýan bolsaň, gaýrat et de erwetlik etme diýär. Gaýrat et de erwetlik etme. İndiki videolarda görüşýänçek sag bolun.